Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir Kettani rahmetullahi aleyh aytýar, bir gecede 51 gedek Peygamber Aleyhissalatu vesselam diýişimde gördüm, soradym, ya Resulallah, Allah tebarek ve taala men galbymy öldürmer ýaly men nähili doga edeýin, näme doga edeýin diýip soradym. Bilşiňiz ýaly insanyň galby ölse, nur marifet galpdan selp bolup tany insanyň dininden, Allah'dan hemme hakykatdan bidar bolup tany imansyz geçmekligine sebep bolýanlar. Şondan gorkansoň Peygamber sallallahu soraýar diýişinde. Şonda Peygamber sallallahu diýär: sen her günde 40 gezek ya hayyu ya qayyum es'aluka an tuhyiya qalbi bi nur ma'rifatika abadan nida aýtdy. Yani sen şonu sıdk, ihlas bilen, çyn ýürek bilen aýtsaň, Hudaý Taala seni galbyny öldürmer diýär. Musulman doganlar gel, bizdäni galbymyzyň ölmekliginden gorkaýlyn, insanyň galby ölse, insan bir iman geçmeklige sebep bolup bilýär. Onuň üçin gel bizdäni şu dogany aýdaýlyň: Ya hayyu ya qayyum es'aluka an tuhyiya qalbi bi nur ma'rifatika abadan. Allah tebarek ve taala hemmemizin galplarymyzy ta ahyry nefes ihya edip dirilip Allah bilen, Allah'ın zikri bilen, Allah'ın ýady bilen bolmaklygyna geçirsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.